Soňky 10 ýyllikda pikaplaryň bazaryna hemmelerin eşiden tanayan atlary bar. Şolaryň arasynda bolsa has ýokary saýlanýan Toyota Hilux. Bu pikap çydamlygyň nişanyny öwrüli. Eýem 10 ýyllaryň dowamyny özüniň ýokary hili bilen ýollaryň gutarýan ýerine ýol ýasap hakyky iş üçin yaradylan çydamly pikaplaryň biri. Emma bir zatlar ýetmeýän ýaly. Ol hem bolsa prestij hem-de rahatlyk, komfort. Ine sahna täze oýunçy çykýar. Hakyky legenda garşy çakylyk bilen. Soňky ýyllarda düýüp götür täzelenip ulanşyga çykan täzece 2025-nji ýyl Nissan Navara. Nissan Navara bu täze ulug däl. İlkinji bilen 1985-nji ýylda peýda boldy. Şondan bäri hem ol hemişe Hilux'yň ýanyna ýöne kölegesinde boldy. Kän bir bazarda tanalmaýan. Ne bolsa bu diňe bir iş guraly däl. Bu güýçli, tehnologik we stil taýdan baý pikap. Hyndai öz döwrüne premium segmenti önürüp birden bazara girmekli suwd etdi. Genesisy döretmeklik bilen. Ine Nissan şoraýalyk ädimediýär. Ýöne pikap segmentinde. Hilux bu önemlilik ve ýokary hil we suwd edilen geçmiş. Navara bolsa täze energiýa we geljegiň tehnologiýasy. 2025-nji ýylda Navarasy öňkülerden hem has owodan görünýär. Uly radiator reshotkasy, täze LED faralar, giň teker arkalary, bularyň barysy men islenlik ýoly taýýar diýen ýaly. Hilux bolsa özüne wepaly, amaly, berk, biraz konservativ. Ýöne Navara bilen ýanyna durany, ol ähli adam kostyum giyip gelen duşçyga iş eşigini gelen ýaly görünýär. Navara inni öňkü ýaly diňe ýalanyç utilitar pikap däl. Uly sensor ekrany, yumşak bezegli oturgujy, premium ses ulgamy, gyzdyrma bilen üpçün edilen oturguçlar, elektrik sazlamalary we gowy gaptal gollawy. Üstesine de gowlanan ses izolýasiýasy bar. Gowy şuma izolýasiýasy goýulan. Hatda ýolsuz ýerde de sürýäken sesi gataltman ýuwaş gurulýyp bolýar. Hilux'yň içine seredimizde ýöne köy amatly ol dogry aýdýar. Men iş üçin döredilen avtolog. Ýöne işläp ýolda hem rahatlyk isleýänler üçin Navara has ýakyn bolar. Täze Navara 2,5 litrlik turbo dizel dwigitli hereketlendirisi bilen üpçün edilen we şol sanyny 2,5 litrlik benzin turbo dwigitel bilen hem üpçün edilik. Kuwaty 190 at güýjüne çenli we 450 Nm tork. Korobkasy barada aýdamyza 6 basgançakly mehanika ýa-da 7 basgançakly avtomat. Durly ýol görnüşleri üçin ýörüýte rejimler bilen üpçün edilen we onuň naşary ýokary galmak we aşak düşmek üçin kömekçiler hem ornadylan. Hilux bolsa iň güýçli versiýasyna 204 at güýji ýa-da 2,8 litrlik dizel hem de 2,7 litrlik benzin motorlary oturdulan we başga ýurtlar üçin 4 litrlik benzin motorlary hem çykýandyr. Ol entägem ekstremal off-road üçin iň öňde barjy gowy hasaplanýan pikaplar. Ýöne Navara inni bu görkezji boýunça ýakynlaşdy we günnelik sürüşde has amatly, rahatly boldy. 2024-nji ýylda dünýede satywlarda Toyota Hilux iň köp satylýan awtologlaryň birini öwrüli. Ýöne täze Navara satlyga çykandan soň Nissanyň bu segmentdaky satywy 15 göterim ösdi. Käbir ortada hatta 20 göterme çenli ösdi. Adamlar pikapyň hem berk, hem rahat, hem döwrewap bolup biljekligini gördüler. Ştaýda bir zat bellek geçeliň. Nissan Navara Toyota Hilux'tan ençime ese arzandyr. Hilux 10 ýyl synagdan geçen legenda. Ol entägem söwüşe taýýar köne esker ýaly. Ýöne 2025-nji ýylda täze çykaran Navara bu täze serkerdi. Ol diňe öňe alyp gitmeýär, eýsem ýoluň hem rahat hem owdan bolmagyny üpçün edýär. Inni size şeýle sorag. Siz güýjüni suwut eden geçmişi saýlarsyňyzmy ýa-da hasy köp zady wada edýän geljegiň täze neslini? Dostlar, iň esasy zat bu bahasy. Bahasy barada aýtmaklygy ýatdan çykarypdyr, unudypdyr. Sebäbi şoň avtology syn etdik, gejada galyk we aýdyp geçmedik. Inni iň esasy zat näme? Bu avtologyň bahasy. Ene aýdaly Toyota Hilux hemmemizin gowy görýän, ullanýan praktiçne avtologymyz. Hilux'un bahasy iň bazawy komplektasiýasy, ýani 2,7lik benzin we dvigatel, avtomat mehanika korobka iň bazawy komplektasiýasy $26-27 min dollardan başlaýar. Dubay bahasy.
Inne bolsa full ýa-ni görüşiňiz ýalyk. Kojny salon, ekran, monitor, goja diskaly, hemme komfort bilen bile full komplektasiýa Nissan Navara $18.000. Paket ýagy bilen. Ara tapawdy $9.000 töwerek. Emma Navara'nyň baz we komplektasiýasyny alsak, ol has ardan. Şoň üçin biziň wedipemiz, ýani maşinlar nähilik, maşinlar bazarda bar, olar kaçtwasy, hili, spoty nähilik, şo barada gurulmaýas, saýlamak elbetde siziň bilen. Iki maşiny görkezdik, bahalaryny aýtdyk, hillerini aýtdyk. Öz pikirlerinizi elbette tesvirde bellek geçelim. Dostlar, yine bir bellemel zat, biz diňe hakykat özümüz üçin barlak görelip iki awtologyň, iki pikabın tizligini barlak gördük. Elbette häzir mawy ekranyňyzda video peýda bolar. Ine aýdaly ikisiniň at güýji bilen deňämizi elbette 2.7'lik motor, Toyota Hilux biraderak at güýji beýgirek. Emma Nissan Navara'da turbo kompressiýonly dvigatel hereketlendirici barlygy üçin ol biraderak tizligi bakmalya. Bu elbette şu videoda görüşüňiz ýalyk Nissan Navara'nyň rezwesti, razgony, tizlik alyşy hassa güýçlirak. Ine bolsa siziň hemmeňizi tesvire çagyrýan, kimin nähilek şahsan öz tejribesinden geçen wakalary bar bolsa pick-up awtolaryna baglanşykly we haýsyňyzyň nähilek pick-up awtology halaýan bolsaňyz, onu tesvirde gelin bu barada gurun edelim. Dostlar, şunun bilen şu günkü awtolog synymy geçirip gutarýas. Sizin göwnüňizden ýaranlar diýip umyd edýän. Eger şeýle bolsa, onu like basyň, dostlaryňyzdan paýlaşyň, ol hem täze awtologlary görsünler. Sizin bilen bu men Haýat Murat, bu kompaniýa Maşin Mazar. Ýene-de täze videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.